Türkmenistanda koronavirus hastalarının arasında ölüm derecesi ýokary bolmagynda galýar. Hökümet resmiýetleriniň arasında hem keselçilik ýagdaýlary bar bolsa da häkimetler COVID-19-yň ýurtda ýaýramagyny we onuň netijelerini boyun almaýarlar. Emma resmiýetlerden tapawutlykda ilatyň aglaby köpçüligine lukmançylyk kömegi el ýeterli däl. Adatlyk radiosynyň habarçylary her gün onlarça adamyň şol sanda öz ýakynlarynyň we tanyşlarynyň arasında COVID-19 keseli sebäpli ölenler barada habar bermegini dowam etdirýärler. 10 günden gowrak wagtyň dowamında köp adam öldi. Goňşularyň, tanyşlaryň we tanaýanlarymyzyň arasında köp boldy diýip Adatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri 9-njy sentýabrda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň paýtagtynda we onuň töwereginde Bahtiýarlyk etrafynda köşüde Ahal vilayatynyň Kaky etrafynda we Aşgabatyň Büzmeýin etrafynda häzir koronawirusyň pedalary köp. Merhumun garyndaşlary köplen çykaty kyn psikologik we mali ýagdaýyna düşýärler. Jaýlanyş we ýaz çäreleri esli çykdyjyny talap edýär. Üýtmeleriň şol sanda ýaz çäreleriniň gadagyn edilmegine garamazdan köpler adatça merhumun 3-nü, 7-sini we 40-ny bellemek üçin sadaka bermäge tinançýar. Türkmenistanda koronavirusdan ölümün köpelmegi sosial mediada hem ulanjylaryň arasında köp ara alınıp görüň edilýär. Ulanjylar maşgalalarynyň we goňşularynyň arasında ölenleriň bardygyny habar berýärler. Türkmen ýolbaşçylary henidem ýurtdaky COVID-19 keselini ikrar etmekden gaça durýarlar we Türkmenistanda koronavirus bilen kesellenýänler hem ölýänler barada media maglumatlaryny kommentirlemýärler. Şol wagtyň özünde de koronavirus ýokaşanlaryň arasında ýokary derejeli resmiýetler we tanymal adamlar hem bar. 8-nji sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meriýedowyň koronavirusa ýolugan bolmagynyň ähtimallygy belli boldy. Adatlyň anonim çeşmelerine görä ministri hepde öň Ahal vilayatynyň Izgant owasyndaky täze ýokunç keselhanasyna yerleşdirilipdir. Daşary işler ministrliginde Adatlyk bilen telefon arkaly söhbetdeş bolan resmi bu habary ret etdi. Ýöne ol Meriýedowyň 20-nji awgustdan soň işde görünmeýänliginiň we ministrler kabinetynyň soňky 2 mejlisine gatnaşmanlygynyň sebäbini düşündirip bilmedi. Türkmenistanda koronavirusyň ýaýramagy, ölüm derejesiniň ýokary bolmagy emma bu ýagdaýda hökümetiň keselçiligi berk inkar etmegi hem helakçylykly ýagdaýlary ätgermezligi ilatyň arasında howf sala döredýär. Enatalaryň köpüsi çağalaryny mektebe goýbermekden hem gorkýarlar. Bu aralykda 9-njy sentýabrda Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly lukmanlar kesellenýänleriň sanynyň birneme azalyp başlandygyny bellediler. Şol bir wagtyň özünde de olaryň sözlerine görä koronavirusyň uzak möhletli netijeleri barha aýdyňlaşýar. Garyndaşlaryny we ýakynlaryny ýitirenleriň psihikasyna agram düşýär, depressiýa düşýänler köpelýär. Köpler mümkin bolsa daşary çykmakdan saklanýar, aragatnaşykdan gaça durýar. Bu wagt marada agyr çäklendirmelere garamazdan koronavirus ýokary derejede ýaýraýar. Vilayatda ähli bazarlar ýapyk maska dakynmagyna berk gözegçilik edilýär. Ulag aragatnaşygy ýatyryldy. Şäheriň içinde we şäherçileriň arasynda awtobuslar gatnamaýar. Ilat hususy ulaglar we taksiler bilen seýahat etmäge mejbur bolýar. Koronavirus keseli iň ýokary derejesine ýetdi. Adamlar ölýär. Häzirki wagtda Sakarçaga etrawy birinji ýerde durýar. Her gün bu ýerde 10-15 adam virusdan ölýär diýip maradaky çeşmeleriň biri gurrun berdi. Adatlyk radiosy maradaky häkimligiň we ýerli saglygy saklaýaş edaralarynyň wekillerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Ýerli çeşmelere görä marada hastalaryň we ölenleriň arasynda mektep muallimleri hem bar, şol sanda sanjym edilenler hem keselliýär. Koronavirusa garşy vaksinasiýa ýurtda hökmany hataplanýar. Öz ilatyny koronavirusa garşy vaksinany edip etmezlikde öz başlyk saýlamak hukugundan mahrum eden az sanly ýurtlaryň biri bolan Türkmenistan 1,5 ýyl bäri COVID-19-yň ýurtda düwünden ýokdugyny aýdyp gelýär. Şeýle hem ol hiç bir statistikany şol sanda ilatyna vaksina etmek baradaky sanlary bermeýär. Häzirki wagtda Mariýanyň häkimetleri koronavirusa garşy görüşüň arasynda ilata bolan talaplaryny hasam güýçlendirýär. Hususan da mekteplerde goşmaça gözegçilik gurnalýar. 2 mugallimden we bir polisiýa işärinden ibaret toparlar mektep girilgesinde nowatçy bolup enatalaryň mektebe girmeginiň öňüni alýar. Enatalaryň sorawlaryny olar munyň keseliň ýaýramagy bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Ýöne koronavirusy agdamaýarlar. Mardaky mektep okuwçylarynyň enatalarynyň aýtmagyna görä vaksina edilen enatalar hem COVID-19 bilen bagly resmi namalaryny hem testleriň negativ netijelerini görkezden halatynda da mektebe goýberilmeýär. Şol bir wagtyň özünde de enatalar çağalaryny garşy almak üçin mektebiň daşynda dyknaşykda durmaly bolýarlar we sosial aralygy saklamaýarlar. Bu ýagdaýa yerli häkimetler üns bermeýärler. Marada okuwçylaryň enatalarynyň arasynda öz çağalaryny mektebe goýbermezlik islegleri hem gitdigiçe köpelýär. Lukmançylyk maskalaryny talaba laýyk giýmezlik üçin jerimeler hem sebetde dowam edýär. Maskanyň ýokdugy ýa-da nädogry daklanlyk üçin jerime 20-40 manat aralygynda alınýar. Adatlyk bilen adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen saglyk işärleri we resmiler sirkawlaryň we ölýänleriň köpdigi bilen ýurdun häzirki görümi hem netijeleri boýunça
görülüp eşedilmedik koronavirus tolkunny baştan geçirýänligini aýdýarlar. Mundan başga da ýurtdaky ykdysady çökkünlülük we maliýe kynçylyklar adamlary geljege bolan ynamdan gaçyrýar. Çağalaryny azyk, derman we medisina kömegi bilen kadaly üpçün edip bilmeýän maşgalalaryň sany köpelýär. Türkmenistanyň daşary siýasat edarasynyň emerleri 8 sentýabrda Owganistan boýunça daşary işler ministrleri derejesinde geçirilen video şekilli maslahatlara gatnaşdy. Bu habar Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredowyň COVID-19 bilen kesellenligi barada syzyp çykan maglumatyň ýanyndan çap edildi. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň web sahypasy ABŞ-nyň we Germaniýanyň daşary siýasat edaralary tarapyndan öňe sürülen virtual söhbetdeşligi dünýäniň 20-den gowrak döwletiniň daşary işler ministrleriniň, BMG-nyň, Ýewropa Birleşiginiň hemde NATO-nyň ýokary wezipeli wekilleriniň gatnaşanlygyny habar berýär. Emma Türkmenistanyň gatnaşan resminiň adyny aýtmaýar. ABŞ-nyň döwlet sekretary Antony Blinken we Germaniýanyň daşary işler ministri Heiko Maasyň beýemçilik etmegine geçirilen ministrler duşugyny Owganistan boýunça ýaranlaryň we hyzmatdaşlaryň Germaniýa, Awstraliýa, Bahrein, Kanada, Fransiýa, Hindistan, Italiýa, Yaponiýa, Kuwait, Norwegiýa, Pakistan, Katar, Koreýa Respublikasy, Saudy Arabistany, Ispaniýa, Täjikistan, Türkiýe, Türkmenistan, Birleşen Arab Emirlikleri, Angliýa, Özbegistan ýaly ýurtlaryň wekilleri gatnaşdy. Döwlet sekretary Blinken bolmagy mümkin insanperwerlik krizisini gowşatmakda we Talibanyň terrorçylyga garşy jogapkarçylyk talap etmekde. Şeýle-de gitmek isleýän daşary ýurt raýatlary we owganlar üçin ygtybarly ýol açmak, esasy hukuklara hormat goýan we ähli tarapy öz sınalyan hökümet döretmek meselesinde agdy birlige çağırdy. Maslahata gatnaşanlar Owganistanyň halkyna dowamly gollaw bermekde agdy bir bolmagyň möhümdi bilen alalaşdylar diýip döwlet departamentiniň habaryna bellenýär. Çaralykda Birleşen Ştatlar kabully Talibanyň ýolbaşçylygyna diňe erkeklerden we berk şerigat düzgünlerini ýerine getirmek wada beren weteran söwüşçülerin agdykly etmegine düzülen hökümet yglan edilenden bir gün soň ony wagtlaýyn hökümet diýip häsiýetlendirenligini we Washingtonyň hemde hyzmatdaşlarynyň berk liniýal topara basyş görkezmegini dowam etdirjekdigini aýtdy. Administrasiýada hiç kim prezident ýa-da Milli Howpsuzlyk Gullugynyň beýleri Talibanyň halkara jemgyýetçiliginiň agdalaryny diňleýänligini we hormatlaýanlygyny tasdiklemez. Olar entek muňa anandyrmat diýip Aktam Metbuat sekretary Jen Psaki ABŞ-nyň prezidenti Joe Biden'in administrasiýasynyň pozisiýasyny ma'lum etdi. ABŞ-nyň döwlet sekretary Antony Blinken 3-nji gün ýerden Germaniýanyň we beýleki 20 gola ýurdun ýolbaşçylarynyň wekilleri bilen geçirilen duşukdan soň Owganistanyň täze hökümetine işkemde inni gadanylmaly kanunlugy boýunça baha beriljekdigini aýtdy. 8 sentýabrda Pakistanyň daşary işler ministri Şah Mahmud Qureşi hem Hataýyň, Eýranyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň daşary işler ministrlerini Owganistanyň goňşularynyň birinji ministrler derejesindäki duşugyna çağırdy. Reuters habar gullugynyň ýazmagyna görä Qureşi Tewit ýurtlarynyň ministrler derejesinde gurajak inniki virtual duşuklaryna Taliban liderlerini hem çağırmagy teklip etdi. Türkmenistanyň daşary işler ministrler derejesinde geçirilen duşuklara daşary işler ministriniň ornwasary Wepa Hajiýew gatnaşdy. Türkmen tarap Owganistan wagtda hyzmatdaşlygyň täze görnüşlerini döretmegiň derwaýsygyny tap Owgan halkynyň awdançylygyny üpçün etmäge gönükdirilen köp taraplaýyn özara hereketleriň netijeli gurarlarynyň esaslandyrylmagynyň wajypdygyny belletdi. Türkmen diýiminiň habaryna aýdylýar. Adatlyň seçmeleriniň maglumatyna görä Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredow COVID-19 bilen kesellep 20 awgustdan bäri işe çykmaýar. Emma Türkmen diýiminiň resmisi adatlyk bilen telefon söhbetdeşligine ministriň işde görünmezliginiň sebäbi barada berilen soraglara anyk jogap bermän bu maglumaty umumlukda ret etdi. Berdimuhammedow atlar bilen didarlaşýar. Metbuat ösüşleri wasp edip krizisi agdamaýar. Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Pannier Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow barada eň iri döwlet gazetlerine çykan soňky makalany Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýynyň gowdugyny hem de onuň öz wezipesiniň başyndadygyny görkezmek synaşygy diýip düşündirdi. Türkmenistany dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna galyp berse-de ýurtda koronavirus keseliniň giň ýaýranlygy barada habarlaryň fonuna 9 sentýabrda Türkmenistanyň eň iri iki merkezi gazeti
Türkmenistan we Neytrany Türkmenistan gazetleri Gurbanuly Berdimuhammedowyň atları bilen didarlaşmagy barada baş makala bilen çapdan çykdy. Arkada Akyol behişde bedewi bilen Akyollara uzayan yollara rowana boldy atly makala çarşyn we Türkmenistanyň döwlet hiçligindäki iňiri iki web-saytyna Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň Türkmenistan bugün we Türkmenistan altyn asr saytlaryna bolşaýaly çap edildi. Gurbanuly Berdimuhammedowyň günnelik meşgul bolýan döwlet işleri, geçirýän maslahatlary, bol çöken kararlary we beýlekler onsuzam elmydama Türkmen gazetleriniň baş sahypasyna orun alýar. Ýöne penşenbe güni 9 sentýabrda Berdimuhammedowyň at üstündäki suraty bilen onuň at bilen bir ýoly rowana bolanlygy barada habar synçylarda sorag döretdi. Berdimuhammedow köplen çatlar bilen diýinjalyş günlerini diýdarlaşýar ötesine Türkmenistan şu günler ne at bayramçylygynyň bosagosyny ne de atlar bilen bagly başga bayramyň öňe süýresyni. Türkmenistan şu günler garaşsyzlyk bayramyna taýýarlyk görýär. Döwlet medeniýetiniň Berdimuhammedowyň at bilen ak ýoly rowana bolanlygy barada ünde görnüşini makala çap etmegine nähil düşünmeli. Makala Berdimuhammedowyň bir ýoly rowana bolanlygyny aýdýar. Döwlet mediýasy prezidentiň bu ýakyna gödeňine tutulýan resmi safarlary barada habar bermeýär. Suratda görkezilýän at üstündäki Berdimuhammedow täç suraty çekilen gyzyl başgap, gyzyl köýnekçe giýinipdir. Ýöne ak at atlanypdyr. Bellemeli ýeri döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşiginden çen tutulsa, Berdimuhammedow ak ýol bilen ýekşenbe güni 5 sentýabrda diýdarlaşdy. Azatlyk radiosy bu makala bilen bagly Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'e mikrofon uzatdy. Onuň pikiriçe soňky makala Türkmenistana garaşsyzlyk bayramynyň öň ýany ila tarasyna watan söýüjülük duýgusyny oýarmagy we başga da bir näçe maksada gönükdirilýär. I suppose with Independence Day coming up, that this is kind of an attempt. Meniň pikirimçe bu makala garaşsyzlyk bayramçylygynyň öňe süýresini adamlarda bir hili watan söýüjülük duýgusyny emele getirmek synanşygy bolup durýar. Ýöne türkmen halkynyň çeken jebirinden çen tutulsa, bu mümkin hem däl ýaly. Şeýle-de bu makaladaky surat bilen hem de onu Berdimuhammedowyň taryp edilişi bilen onuň saglyk ýagdaýynyň gowdugy barada habar vermek isleýärler. Onuň saglyk ýagdaýynyň gowdugy, onuň öz işiniň başyndadygy barada habar vermek isleýärler diýip Panier aýtdy. He's still in charge of what's going on in the country. Döwlet medeniýeti bedewler garaşsyz Türkmenistanyň nişanydyr diýär. Şeýle-de resmi medeniýet Berdimuhammedowyň at bilen gezip etmegini häzirki döwrüň okurly ösüşleriniň beýany häsiýetlendirýär. Prezidentiň ada uzalýan aty atlanmagy bilen halkyň durmuşynyň arasyna nähili ara baglanşyk bar. Panier'iň pikiriçe häzirki Türkmenistanyň ündew gurallaryna ata minmeklik ýa-da umuman atçylyk hakyky türkmençilik ýa-da türkmen bolmaklyk bilen ilteşdirilýär. Ýöne Türkmenistanyň ilatyň agla we böleginiň at satyn almagy, at ekläp saklamagy gurup çatmaýar. Ýurtdan owuşýan habarlary görä hojalyklaryň ady güpçünçiligi, olaryň güni göderäni adamlaryň baş aladasy bolup durýar. Galybertede döwlet medeniýetiniň ündew makalasy Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň hemde häkimetleriň boyun almaýan koronawirus keseliniň giň ýaýraýanlygy barada habarlaryň dowam edýän wagtyna gawat gelýär. Ýa-ni ýakin Aşgabatda habarçylarymyz tabyt dirur bolan koronawirus pidalaryna tabyt yetişmeýänligi barada habar berdiler. Ýurtda ýokary synplaryň okuw sapaklary koronawirus bilen baglylykda ilk başda bir ay ýygy süýşürildi. Soňra 6 sentýabrda duýdansyz gaýtadan başlamaly edildi. Gurbanuly Berdimuhammedowyň atlara bolan söýgüsi mundan odal bir döwür dünýädäki ýyry media serişleriniň baş temasyna urulypdy. Ýa-da HBO kanalyna efire berilýän Last Week Tonight with John Oliver atly satira gepleşigine belli meşhur satiraçy John Oliver Berdimuhammedowyň atlara bolan söýgüsini 2 ýyl mundan odal wasp etdi. Berdimuhammedow atlara bagyşlap kitap ýazdy. Türkmen atlarynyň halkara birleşiginiň esaslandyrylmagyna gatnaşdy. Ol wagtar döwlet telewizionyny atly gezelenje diýen görnüşde görkezilýär. Ýöne döwlet hiçligindäki media serişleri ýapyk Türkmenistana ilatyň ýüzbeýid bolýan ykdysady we durmuş kynçylyklary barada kelamagy habar bermeýär. John Oliver öz gepleşigini äpet ullokan tort kesip jemledi. Tortuň ýüzüne atdan ýykylyp barýan Berdimuhammedowyň suraty çekilipdi. Ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedow 2013-nji ýylyň aprelinde Aşgabatda geçirilen bir at çapyşykda atdan ýykyldy. Balkan vilayetinin häkimetleri ýurtda dowam edýän un we çörek yetmezçiligini tamdyr çöregini bişirip satýan raýatlara garşy göreşmek bilen çözmäge synanşýar. Şeýle-de häkimetler käbir çörek dukanlarynda paýok unlarynyň ogurlanmagy bilen bagly derňöw işlerini geçirýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Ýurdun Günmatar vilayetinden habar berýär. 8 sentýabrda Balkanda, hususanda Balkanabad we Gumdağ şäherlerinde kanun goraýjy edaralaryň şol sanda prokuraturanyň işleri
işgärleri öz hususy hojalyklaryna tamdyrda çörek bişirip satýan aýallara garşy reýtleri geçirip başlady. Tamdyrçylaryň unlary elinden alındy. Olardan uny nireden aldyňyz diýip soradylar. Ýöne olar jogap berip bilmedi. Olary tamdyr çöregini döwletiň kesitlen bahasyndan has gymmada satýaňyz diýilip 30-40 müň manat jerime töletdirdiler diýip ýagdaýdan habarly Balkan awatly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde 9 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan tamdyr çöregini bişirip satýan Balkan awatlylaryň ençemesi özleriniň işiniň kanuna laýykdygyny aýdýarlar. Ýöne olar özleriniň döwlet tarapyndan un bilen üpçün edilmeýändigini, şol sebäpli uny bir kanun satýan telekeçilerden gymmat bahadan satyn almaly bolýandyklaryny belleýärler. Şu sebäpden biz çöregi gymmatdan satmaly bolýarys, ýoksa biz maddi ziýan çekýäris diýip Balkan awatly tamdyrçy aýtdy. Balkanyň kanun goraýjy edaralarynyň resmileri döwlet dukanlarynaky un çörek etmezçiligini tamdyrda çörek bişirýänleriň günäkärdigini aýdyp, bu çäreler esasında çörek yetmezçiliginiň aradan aýryljakdygyny belleýärler. Ýöne azatlyk bilen söhbetdeş bolan käbir tinçler ýurtdaky un çörek yetmezçiliginiň tamdyrda çörek bişirýänleriň üstüne ýüklenirden hassa ýitidigini aýdyp, munyň sebäplerini ýurtda ýygnalýan galla hasylynyň pesligi bilen baglanşdyrýarlar. Bellesek türkmen häkimetleri geçen ýyllardaky ýaly şu ýyl hem ýurt boýunça 1.400.000 tonna galla hasylynyň ýygnalandygyny aýdyp, buğday plan borçnamasynyň dolu ýerine ýetirilendigini ýylan etdiler. Bu aralykda kanun goraýjylar çörek dukanlarynda paýok unlarynyň ogurlanmagy bilen bagly derňew işlerini hem geçirýärler. Habarçymyz häzir ençeme dukanyň işgärlerine garşy jenaýat işiniň gozalandygyny aýdýar. Çörek indidine döwlete degişli çörek dukanlarynda satylmaly diýip ýaşaýjy kanun goraýjy bir işgäriň aýdan sözlerini çitirledi. Munyň bilen bir wagtda kanun goraýjylar çörek dukanlarynda paýok unlarynyň ogurlanmagy bilen bagly derňew işlerini hem geçirýärler. Habarçymyz häzir ençeme dukanyň işgärlerine garşy jenaýat işiniň açylandygyny aýdýar. Döwlet dukanlarynda paýoklary artdyryp ýazmak ýa-da ýok adamlara paýok almak adaty tejribe öwrildi. Häzir döwlet dukanlaryndan ogurlanan unlar ýerine goýulmasa onda ondan gorak dukan satyjysyna kanuny çäre görüler diýip ýagdaýdan habarly bir çeşmämiz habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Şeýle-de kanun goraýjylar mundan beýlek döwlet dukanlarynda ilata paýlanýan unyň we çöregiň her bir gramynyň hasaplanjakdygyny hem duýdurýarlar. Azatlygyň baýdylanlar barada Balkanyň degişli edaralaryndan goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Bu aralykda habarçymyz tamdyrda çörek bişirýän telekeçilere garşy görülýän çäreleriň öňden bar bolan çörek problemasyny hasta ýitileşdirendigini aýtdy. Balkanyň häkimetleriniň tamdyr çöregini bişirýän raýatlara garşy alyp barýan bu görüşi ýurdun döwlete degişli azyk dukanlarynda esasy iýmit önümleriniň şol sanda unyň we çöregiň üpçünçliginiň barha yaramazlaşýan wagtyna gabat gelýär. Dukanlarda çörek çäkli mukdarda satyğa çykarylyp, nowaty duran adamlaryň ählisine ýetmeýär käte onuň üstünde ýakalaşyklar hem emele gelýär. Türkmen häkimetleri ýurtdaky un çörek ýeter ýetmezçiligini boyun almaýarlar.